Daşary ýurt uçarlarynyň Türkmenabadyň halkara howa meýdanyna barmagy dowam etdirilýär. Azatlyk radiosynyň çeşmeleriniň habar bermegine görä, soňky ýylyň uçaryň ýolagçylary daşary ýurt raýatlary ýük uçarlary hem barýar. Bu aralykda häkimetler dezinfeksiýa gurallaryny ilata satyn aldyrýarlar. Türkmenistan COVID-19 keteliniň bardygyny henüýdem resmi taýdan ikrar etmeýär. Azatlyň Türkmenabaddaky habarçylarynyň we çeşmeleriniň sözlerine görä 27 awgustda Türk Hava Kompaniýasynyň uçarynda Türkmenabada 67 sany daşary ýurtly barpdyr. Dün Istanbuldan uçar bardy, ýöne diňe daşary ýurtlar getirildi. Fransuz Buýuk kompaniýasy Istanbul Türkmenistan uçaryny gurady. Saat 18-de gelen uçar Türkiýanyň howa kompaniýasyna degişli. Uçarda 67 ýolagçy bardy. Marokkoly, Fransiýaly, Türkiýeli we bir Eýranly. Hemmesi Farabdaky karantina edildi we uçar boş ýygyna gaýtdy dip Azatlyň habarçysy 28 awgustda habar berdi. Türkmenistana daşary ýurtlardan baran adamlar 2 hepdelik karantina ýerleşdirilýär. Azatlyň habarçysynyň sözlerine görä, daşary ýurtlar Farab etrafyndaky karantin zonasyna ýerleşdirilipdir. Resmi medeniýete görä, bütün dünýä Saglyk Guramasynyň wekilleriniň Türkmenistana tapar eden wagtynda iýul aýynda açylan bu täze karantin zonasynda koronavirusly näsaglary saklamak we bejermek üçin ýokary oňoýluklar döredilipdir. Habarçylarymys Türkmenabadyň aeroportunda polisiýa gözegçiliginiň berk üpçün edilýänligini hem aýdarlar. Surata we video almak gadagan edilýär. Bir ýolagçy uçardan düşüp gelýärkä özüne surata düşürdi. Bir polisiýa işgäri ondan selfie suratyny derrew aýyrmagy talap etdi diýip habarçymyz belliyar. Soňky aýlarda bir näçe ýurdun häkimetleri we daşary ýurt kompaniýalarynyň ýolbaşçylary COVID-19 keteliniň ýaýrama howpy sebäpli öz raýatlaryny hem işgärlerini Türkmenistanyň alyp gidipdi. Awgust aýynyň başyndan beri käbir gurulşy kompaniýalarynyň işgärleri Türkmenistana gaýdyp başladylar. Soňky günlerde Türkmenistan pandemiýa sebäpli ençeme aý bäri daşary ýurtlarda galýan öz raýatlaryny hem ýurda getirip başlady. Türkmen raýatlary 2 hepdelik karantina Türkmenabad şäheriniň ýokunç keseller hassahanasynyň golaýynda dikilen çadyrlarda saklanýar. Azatlygyň çeşmeleri häzirki wagtda Türkmenistana her gün birnäçe ýük uçarynyň hem barýanlygyny aýdýarlar. Olaryň maglumatlaryna görä 27 we 28 awgustda Türkmenabad şäherine baran uçarlar ýurda azyk önümlerini esasanam doňdurulan eti alyp barypdyr. Dün we şu gün her gün iki uçar ýük uçary Hindistanyň et getirýär. 2 günde 4 reis boldy. Doňdurulan gäwmiş etini getirýärler aeroportdan göni doň önümleri daşaýjy ulaglara ýükläp sklada gidýärler. Bu et harby bölümlere we ketelhanalara berilýär diýip Azatlyň Türkmenabaddaky habarçysy 28 awgustda aýtdy. Bu aralykda yerli mektepleriň mugallimleri gyzgyn ölçeýän we dezinfeksiýa edýän enjamlary satyn almaga mejbur bolýarlar. Habarçymyzyň sözlerine görä, hususan da Farab etrawynyň 1-nji we 5-nji mekteplerinde mugallimler arasaçylyk işgärleri we garawullar dezinfeksiýa temperaturany ölçemek üçin gurallary we dezinfeksiýa suwuklaklaryny satyn almak üçin pul tapşyrmaly edilipdir. Talap edilen puly bermekden boyun gaçyranlara işden kowulmak howpy abanýar. Hytaýda öndürilen 2,5 we 1,5 metr deň bolan dezinfeksiýa serişdeleri pürkän enjam 6.000 manada durýar. Orsiýetde öndürilen dezinfeksiýa suwuklugynyň 20 litrlik gaby 2,5 manada, Germaniýanyň önümi bolan gyzgyn ölçeýän enjam 2.000 manada durýar. Mundan başga da her klas üçin 1.000 manatlyk gyzgyn ölçeýiji satyn almaly. Satyn almakdan ýüze öwrýänler işden çykarylýar diýip yerli habarçylarymyzyň biri gurrun berdi. Şuňlar mektep işgärleri mundan başga da paxta ýygmak we prezidentiň portretlerini satyn almak üçin köpçülikleýin pul tapşyrýarlar. Ýurtda COVID-19 alamatly keselçiligiň möz almagyna hassahanalarym näsaglardan hyryn-dykyn bolup lukmanlaryň kesellenýänligine we ölüm ýagdaýlarynyň köpelmegine garamazdan Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda keseliň ýokdugyny eglan etmegini dowam etdirýärler. 7 awgustda bütün dünýä Saglyk Guramasy öýken keseliniň Türkmenistanda barha artýanlygyna aladalanma bildirdi we ýurdun prezidentini guramanyň koronavirus üçin gararsyz synag geçirmegine ruhsat bermäge çağırdy. Iýul aýynda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň COVID-19 boýunça bilermenleri Türkmenistana baryp gaýtdylar hem türkmen häkimetlerine koronavirus ýurtda barýaly hereket etmegi maslahat berdiler. Türkmenistan öz territoriýasynda koronavirusyň bardygyny resmi taýdan ikrar etmeýän hem bolsa bu kesele garşy görüşmek üçin bütün dünýä Saglyk Guramasyndan Birleşen Ştatlardan we Birleşen Arap Emirliklerinden ynsanperwer kömegini aldy.
Şeýle hem orsetden 8 milyon dollar töweregi derman hem medisina enzamlaryny satyn aldy. Mara vilayatyna dün akşam 27 awgustda saat 6-da polisiýa tarapyndan usileniýe başlady diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Güýçlendirme çäreleriniň çägine polisiýa awtobus sürüjileriniň dokumentlerini barlamagy ýygjamlaşdyrdy. Çem gelen sebäpleri delil getirip olara jerime ýazdy, dukanlary ýapdyrdy. Giýje akşam köçede adamlaryň hereketini çäklendirdi. Bu giyişten son köçe çıkan adamları soruğa çekip olardan düşündürüş aldı. Akşam saat 9'da ähli dukanları yaptırdılar. Mundan ozal dukanlara 10 çenli işlemäge ruhsat verilýärdi. 9'dan son polisiýa işgärleri köçede gezip ýören adamları kowmaga başladylar. Ondan son köçede adam görseler, polisiýa bölümine alıp gittiler. We näme işläp ýörsiň diýip sorag berdiler. Düşündürüş aldılar ve inni tutulsalar ulu jerime salınjakdygyny duýdurdular diýip habar çaýtdy. Vilayatyň çägine polisiýanyň güýçlendirme çäreleri 28 awgustda hem dowam etdi. Günüň birinji ýarymynda güýç edarasynyň işgärleri Mara vilayatyna maska rejimine gödäwçiligi has putolandyrdy. Onu berja etmeýän adamlara çäre gördü. Şu gün ýerden polisiýa işgärleri awtobuslu çet ýerlere aýlanyp maskasy ýok adamlary çöplediler diýip habarçy maglumat berdi. Onuň sözlerine görä polisiýa işgärleri şäher ýerlerine köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň aralaryna daýlanyp adamlaryň agyz burun örtüklerini geyip geýmeýänliklerini gödäwçilik etdi. Türkmenistanda häkimetler ýurtda boyun almadyk koronavirus ýokanjynyň fonuny adamlardan maska giýmegi berk talap edýär we bu talaplaryny howanyň düzümine tozan damjyjyklarynyň bir näçe prosent ýokarlanmagy bilen düşündirýärler. Ähli etraplaryň obalarynyň köçelerini aýlanyp köçede maskasy ýok adamlary awtobusa mindirip polisiýa alyp gidýärler diýip habar çaýtdy. Ýürüýte awtobuslara mindirilen agzy örtüksiz raýatlaryň polisiýa daralaryna alınıp gidilmegi bilen Mariniň şäher polisiýa darasyna maskasyz ele salynan adamlaryň sany köpeldi. Polisiýa darasyna gaty adam köp şugun. Mara şäheriniň Oğuzhan köçesiniň uğruna ýerleşýän şäher polisiýa müdürliginiň arka ýüzündäki derewedesinden adamlary içeri saldylar. Ýöne olar binanyň içine salman daşarda sakladylar diýip habarçy maglumat berdi. Maskasy tutulan adamlaryň polisiýa bölümünden çykmak üçin hödürleýän sebäpleri başga. Ol adamlaryň arasyna men öýden goňşyma çykdym, çilim çekmek üçin işige podýezde çykdym. Meniň öýümne 2 sany çagy galdy, meni goýberin nişip adamlar gyýyrşýarlar. Emma olaryň hiç birini hem goýberen oklar düşündürüş almazdan polisiýa adamlardan pasport soraýar. Adamlaryň ýanlaryna pasport ýok, köp adamyň öýlerine de pasport ýok diýip habar çaýtdy. Ol polisiýa işgärleriniň pasportlaryny görkezmedik adamlary polisiýa darasyna näçe gün saklamaly hem bolsa saklamagy döw talapdygyny aýdýan olardan öýlerine jaň edip pasportlaryny getirtmeklerini talap edýänliklerini gurrun berdi. Habarçynyň sözlerine görä polisiýanyň ele salan adamlarynyň arasyna pasportlaryny grewine goýup pul kardalan adamlara da duşmak mümkin. Öň bir gedek maskasy tutulan adamlary gün 60 manat jerime tölemeli edýärler. Emma tölew geçirdiýip berýän kagyzlaryna hiç zat görkezilmedik. Banka görkez özleri biler. Soňra tölew kwitansiýasyny getirdi ýerler. Banka 60 manat tölemäge barsaň daşyndan 11 manat kagyz üçin töledýärler diýip habar çaýtdy. We polisiýa işgärleriniň adamlardan degişli tölegi gysgaly geçirmegi talap edýänliklerini sözüne goşdy. Habarçy bilen anonim şertde gurrundaş bolan ençeme marly ýaşaýjynyň aýtmagyna görä häkimetleriň degişli tölegleri gysgaly talap etmegi. Galy berse de olaryň paýty çürtümi, paýty ýygymy ýaly dürli bahanalar bilen döwlet edaralaryny işleýän adamlaryň zähmet haklarynyň töleg talap etmegi, hususan olary nagd talap etmegi köplerde nägilelik döredýär. Ine geçen aý bu aý ýazylmaly diýip nagd 50 manatdan pul ýygnadylar. Ýöne edaralary hiç ýyly gazet, jurnal paýlanmaýar diýip habarçy Mara vilayatynyň habar berdi. Üstesine onuň sözlerine görä abun üçin işgärlerden pul ýygnan edaralar gazet, jurnallaryň gijikdirilýänligine garamazdan ýygnan pullaryny ýygyna gaýtaryp bermeýär. Mara vilayatynyň polisiýa müdürligi vilayatyň çägine oglan edilen güýçlendirme çäreleriniň haçana çenli dowam etjegi we onuň mümkin bolan sebäpleri barada beýanat bilen ýurdun yerli ýa-da milli media serişdelerine ilata düşündürüş vermeýär. Ýurdun günorta gününe gortebitine polisiýa gödäwçiliginiň uçdan tutma güýçlendirilmegi ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtlaryna gawat gelýär.
Aşgabatda koronavirus pandemiyası bilen bagly çäklendirmeler sebäpli yapylan Günnogor Lomay Söwda bazary gaýtadan açylandan 2 hepde soň ýene yapyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Aşgabatdan habar berýär. Mundan 2 hepde gowrak wagt ozal oku egin başlarynyň we esbaplarynyň söwdasy üçin Günnogor bazaryny gaýtadan açypdylar. Ol 2 hepde çemeti işledi. Köp sanly adam oku esbaplaryny satyn almak üçin bu ýere bardy. Ýöne 22-nji awgustda, ýagny şenbe güni onu gaýtadan yapdylar we söwda nokotlaryny möhürlediler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 26-njy awgustda gürrüň berdi. Ýatlasak Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylary COVID-19 bilen bagly aladalaryň fonunda Altynasır we Günnogor ýaly Lomay söwda bazarlarynyň yapylandygyny iýulyň ortalarynda habar beripdiler. Günnogor bazarynda söwda nokody bolan telekeçileriň biriniň Azatlygyň habarçysyna aýtmagyna görä, bazaryň näme sebäpden bir wada açylyp soňra gaýtadan yapylmagy barada hiç hili resmi düşündürüş berilmeýär. Ýöne ol häzirki wagtda bazardaky telekeçileriň kyn günleri baştan geçirýändigine, sebäbi bazar açylan mahaly söwda merkeziniň başlygynyň olaryň her birinden müňlerçe manat möçberinde pul ýygnadygyny aýdýar. Telekeçi bazar başlygynyň pullar bilen bilelikde ýitirim bolandygyny belläp, häzirki wagtda tapdyrmaýandygyny aýdýar. Bazaryň başlygy her bir söwda nokody üçin 50 000 manat aldy. Bu dollaryň resmi kursu bilen 14.285 gara bazaryň nyrkynda ortaça 2.000 dollara deňdir. Ýöne bazary 2 hepde geçen soň ýene yapdylar. Biziň tölen pulumuz puç boldy, sebäbi söwdamyz böwetlendi. Biz tölen pulumuza ýygyny almaga synanşýarys. Ýöne ol hiç ýerde tapdyrmaýar diýip telekeçi habarçymyza gürrüň berdi. Azatlyk radiosyna bu barada Aşgabat şäher häkimliginden, Söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginden we Günnogor bazaryndan kommentari almak başartmady. Paýtagtyň 11-nji etrapçasynda ýerleşýän bu bazarda Türkmenistanyň ähli künjeginden getirilen gara mallar, ownuk mallar, dürli görnüşli guşlar, adyk hemde senat haritlary şol sanda egin eşikler we şoňa meňdeş önümler Lomay bahadan satylýardy. 10-njy awgustda Türkmen hökümetine ýakyn neşirler ýurtda Türkmenistanyň söwda we Daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrliginiň kärhanalary tarapyndan 2020-2021-nji okuw ýyly üçin mektep bazarlarynyň we göçme söwda nokotlarynyň 410 sansynyň müşterileri hyzmat edip başlandygyny habar berdi. Habarda olaryň 54 sansynyň paýtagtda ýerleşýändigi aýdylsa-da, olaryň takyk nirelerde aýdyňlaşdyrylmady. Azatlyk radiosu olaryň arasynda Günnogor Lomay söwda bazarynyň bolandygyny ýa-da bolmandygyny hem anyklap bilmedi.